Özbekistan Respublikasynyň Premier Ministriniň ornatary Türkmen topragyna bildirilen mehmansylygy üçin hoşalygyny beýan edip, Özbekistana dogunluk Türkmenistanyň ähli urlar boýunça gadanýan üstünliklerini ýokary baha berilýändigini, ýurdumyzyň halkara geňişligine uly awraýy eýdigini bellädi. Hemde mümkinçilikden peýdalanyp Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň hormatly prezidentimize we Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadaşynda iýeren mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz Özbekistan Respublikasynyň prezidentine iň gowy arzuwlaryny beýan edip, Özbekistanyň premier ministriniň ornataryna hemde özbek wekiliýetine tewda ykdysady, alymtyň we medeni hyzmatdaşlyk boýunça birlikdäki Türkmen özbek toparynyň nowatdaky 19-njy mejlisiniň üstünlikli geçirilmegini arzu etdi we mejlisiň dowamyny geçirijek ýeňişleýin we netijeli pikir alşmalaryň Türkmen özbek gatnaşyklaryny ýeňdirli ösdürmäge ýardam etjekdigine anan bildirdi. Duşun barşynda bellenşýäli Türkmenistan Özbekistan Respublikasy bilen diň hukuklyk, ýödary hormat goýmak we ananşmak ýörelgilerine esaslanýan dostlukly hemde hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklaryny mundan meýlekde çuňlaşdyrmaga we giňetmäge aýratyn ähmiýet berýär. Hormatly prezidentimiz ýurtlarymyzyň arasyndaky tewda ykdysady hyzmatdaşlygyň durnukly üstirlýänini aýtdy we şunuň bilen baglykda energetika, ulag, owagçylyk hemde tewda alganlaryny, şeýlegem ýeri infrastruktura we maýy goýun taşlamalarynyň birlikde durmuşa geçirilmegini geljek urlaryň hataryny belledi. Bellenşýäli şunda ýödary gatnaşyklaryň ähli urlar boýunça taraplaryň tagallalaryny utgaşdyrmakda hemde ýöňde goýulan maksatlara ýetmek üçin degişli çäreleri işäp taýýarlamakda hökümet ara toparyna aýratyn orun degişdir. Şunuň bilen bir gatarda geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmen özbek Fergetiýaka tewda dolagynyň açylmagynyň ýödary tewda dolanşygyny mundan meýlekde artdyrmaga goşmaça itergi berenligi bellenildi. Şeýlegem döwlet başlarymyz iki taraplaryň medeni insanpörwer gatnaşyklary pugturandyrmagyň möhümdigini belläp, iki ýurtda medeni çäreleri guramagyň, dürüjlük işgärläriniň arasynda ýylygyderli duşuklary geçirmegiň bir orda hyzmatdaşlyk ösdürmäge ýardam etjekdigine anan bildirdi. Duşuň ahyrynda hormatly prezidentimiz hemde Özbekistan Respublikasynyň premier ministriniň ornatary Türkmenistanyň we Özbekistanyň iki dogunluk halkyň bähbidine strategik hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pugturandyrmagy hemde giňeltmegi maksat edinýänliklerini tasdiklap, birek berege we iki ýurdun dogunluk halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.